Mehribanlar, bugün biz size daşar yurda fiyahat edilenine ya da başka bir yurda barlanına ünis vermeli vatlar barada aydık geçmek isleyeriz. İlk bilmeli vatlarınızın biri daşar yurtta bolan döwrüňizi resmi ulug edaraların hyzmatynyň peýdalanýan. Şeýle kampanýalar howpsuzlyk ulgamyny göz öňüne tutýar. Mysal üçin aýdaly siz ýolda gidip barýan wagtyňyz ýol helakçylygyna uçurasaňyz, ulug hyzmatyny üpçün edýän edaralar jogapkärçilige çekiler. Şeýle hem pasportyňyz ygtyýarly şahslardan başga hiç kime bermeliligini ýadyňyzdan çykarmaň. Ýagny ferhetçilere, migrasiýa gullugynyň işgärlerine we polisiýadan başgalaryna. Şäheriň we beýleki urlaryň kartalaryny telefonuňyza göçürip alyň we öwreniň. Şeýle edilenle öz howpsuzlygyňyzy özüňiz gorap bilersiňiz. Şeýle hem serhetden geçeňiz we kanuny bozmaň. İkinji bilmeli wagtlaryňyzyň biri ýagny daşar ýurda işlemäne gidýän raýatlar ulanylýan ähli amallary ýerine ýetirmelidirler. Yerine yetirmeli amallar, hafaf alış, ihtiyaçlanır resmi namasy, patent, zähmet şertnamasy we hukuk taýdan resmi namaların düzedilmegi zerurdur. Üflenlik adam iş ruhsatyny almak üçin arza bilen ýüz tutmaly we degişli migrasiýa gullugyna hasaба durmalygyňyzy unutmaň. Şeýle hem üflenlik işe gireňizi häkimiýet edaralarynyň wekiliyetlerinden başga hiç kime pasportyňyzy bermeliligini ýadyňyzdan çykarmaň. Tölew geçirmek, hasaба durmak, patent ýa-da iş wizasyny almak ýaly amallary soňa goýup gijikdirmejek boluň. Şeýle hem üflenlik ýurda baraňyzda ýakynlaryňyza habar beriň. Olara wagtlaýyn ýaşaýan falgyňyzy bermegi ýadyňyzdan çykarmaň. Ýakynlaryňyz bilen ýygy-ýygydan habarlaşyp duruň. Şeýle hem daşar ýurda giden ýagdaýyňyzda Türkmenistanyň Daşar işleri ministrliginiň aşakda görkezlen resmi web sahypasynyň konsulluk bölümine girip, konsulluk barada bir neçe maglumatlar öwreniň. Bu siziň özüňiziň howpsuzlygyňyzy goramakda kömek eder. Adam sewdasynyň öňüni almak boýunça Türkmenistana anam gaýra goýulmasy telefon belgisi 993 12 46 35 13. Maşgaly jemgyýetçilik guramasynyň internet sahypasy oo-maşgaly.com. Depdesur hojalyk jemgyýetiniň internet sahypasy depdesur.com. Daşar ýurt gaýra goýulmasy telefon belgileri Türkiýe ýemir 157, Russiýa 8 800 333 0016, Amerikanyň Birleşen Ştaty 1 888 373 78 88, Gruziýa 866 363 48 42, Birleşen Arap Emirlikleri 80 01 11.